Eger ay bolmadyk bolsa, onda yer yüzünde yaşayış hem bolmazdy. Näme üçinmi? Egerde ay bolmadyk bolsa, bir gün 8 saat bolardy. Yer planetasy ýa-da emele gelen wagty öz töweregünden 6 saatda dönýän eken. Bizim döwrümizde 23 saat 56 minut 4 sekund içinde yer planetasy öz töweregünden dönýär. Bunun sebebi ayın yere edýän täsiriniň netijesinde bolýar. Ayın yere edýän täsiriniň netijesinde bir gün her ýyl 15 mikrosekund köpelýär. Eger ay bolmadyk bolsa, yer öz töweregünden ören tiz dönüp dünýäde ören güýçli yerler we tupanlar bolardy. Ayın bize edýän peýdaly hyzmatynyň biri de giýjelerimizin biraz bolsa da ýaktylandyrmagydyr. Giýjeleri günden gelen şöhleler aydan serpigip yere düşýär we yeri ýaktylandyrýar. Ayın bize edýän başga bir hyzmaty pasyllaryň bolmagydyr. Kış bilen tomsun, yaz bilen güýjün bolmagy ay sebeplidir. Sebebi ayın yere edýän täsiriniň netijesinde yer planetasy bunun töweregünden 23 gradusluk burç bilen aýlanýar. Bu bolsa bir ýylyň dowamında bu şöhleleriniň durly burçlar bilen düşmegine we pasyllaryň bolmagyna sebäp bolýar. Ay nähile emele geldi? 1898-nji ýylda Angliýaly astronom George Darwin Newton kanunlarynyň ýoly çykyp yer planetasy özüne çekme güýjüniň täsiri bilen ayın özünün hemrasy edip bilmejekligini aýtdy. Ol dogry aýdýardy. Sebebi ay ören uly we agyr bolanlygy üçin ay yer planetasyna ýaklaşan wagty yeri kosmosa iterdi ýa-da yer bilen çaklaşardy. Aydan getirilen topragy alymlar barlan wagtlary ören täsin bir ýagda ýüze çykdy. Aydaky toprak bilen yerdäki toprak bir-birine meňzeýärdi. Onda ay yer planetasynyň aýrylan daşlardan we gaýa bölejiklerden emele gelen bolmaly. Üstünde ýaşaýan planetamız 4,156 milyar ýyl bundan emele geldi. Egerde biz älemin ýaşyny hyýaly bir ýaş bersek, mysal üçin 24 saat diýsek, ay yerin doğuluşundan diňe 10 minut soň emele gelipdir. Ýagny ay yerin doğuluşundan diňe 30 milyon ýyl soň meýdana gelipdir. Alymlaryň çaklamalaryna göre 4,5 milyar ýyl öň yer Marsyň ölçegindäki Tia adly bir planeta bilen çaklaşýar. Bu çaklaşmadan soň yer planetasyndan trilyonlarca daş ve gaýa bölejikleri asmana uçýar. Ýöne yerden uçan bu bölejikler gravitasiýa güýjüniň täsiri astynda yerden uzaklaşyp bilmeýärler we ol daş we gaýa bölejikleri yerin töwereginde halka bolup aýlanmana başlaýarlar. Wagtyň geçmegi bilen ol bölejikler birleşip ay emile gelýär. Ay ýany emele gelen wagty yer bilen aýyň uzaklygy 400 000 kilometr däl, diňe 22 000 kilometr bolýar. Milyonlarca ýyllaryň geçmegi bilen ay ýoş-ýoş arana açýar. Şu wagtlarda hem her ýyl yerden 3,8 santimetr daşlaşýar. Bu bolsa trilyonlarca ýylyň geçmegi bilen aýyň bütünleý ýok boljaklygyny görkezýär.